Gürrüň düşünsene musulman doganlarym ki, Pygamber Huda aleýhisselamdan birsi ahadyslar bize ýetigili. Ki zenana daşary çykanda bir puşeş bilen çykmaklygy ki jelbi teweccüh etsin. Ony muny özüne bakdyrsyn, gözletsin. Gözlände-de gözüne bir zat düşüp-de ýüregine bir zat düşsün. Pygamber Huda aleýhisselam şoň hakynda gaty gaty weitler aýdypdyr. Hemçinanki bir hadysda gelýär, La'anallahu nazir wal manzura ileý. Allah lanet etdi ol bir erk adamy ki zenanalary gözläp du, ol bir zenana ki şol gözdelip du diýýär musulman dogan. Gözdelip durmajak bolsa, onda näme etme bolýar? Bir puşeşi geýmeli bolýar ki gözlände tarapyň hiç zat eline gelmesin musulman dogan. Hadys bar Pygamber Huda aleýhisselamdan Sinfani min ummeti, iki jemaat bar meniň ummatymdan, men şolary heniz göremak diýipdir. Lem arahuma, göremak şolary diýipdir. La yedhulnel jenne, jennete girmezler. We la yejidne rihaha, jennetiň iti şolaryň burnuna kakmaz diýipdir. We inne rihaha letujedu min mesiretin keza we keza, jennetiň iti 500 ýyllyklardan gelýär. Şu zenanlar bar, ady musulman boljak. La ilahe illallah diýjekler, Muhammeden Resulullah diýjekler, Kuran okajaklar, şerigata görä amal etýän diýip barahym, özi bir namaz okajaklar, Emma şular bir iş etjekler, şo derekli jennete girjeklerler, jennetiň iti burny kakjak ýaýdan. Näpam zenanlar? Kasiýatun, ariýatun mumilat, mailat diýdi. Zenanlar bar könekli, ýalaňaç, meýil etdirýärler, meýil etýärler diýýär musulman. Könekli diýdigi näme? Ýalaňaç. Bolmar-a. Hem könekli hem ýalaňaç nädire bolar? Könegi bar ýukajyk, aňyrsy bärsi belli. Könegi bar ýüzi açyk, Tamam zahyr araýşy özi belli. Könegi ba baldyr zady görnüp dur motora münende. Könegi ba ýanbaşy zady nälekin belli bolup dur. Kasiýaton öňçe ýukajyk, ýohada galyň, bedeni belli. Hiç ýeri görnenak. Emma beden belli. Puşide giller bar. Beramede gi haý beden nämesi belli bolup dur. Momilat diýipdir. Meýil etdirýär diýýär musulman dogan. Siz erki adamyň nämä meýil etýänini erki adamdan soraň. Nagadar adamlar zeň urup soraýarlar. Nagadar adamlar deň urup soraýarlar. Ki ahun aga şeýle şeýle biz jamaada her porum heleý görýäs şu gün. Her porum biz jelbe teweccüh etýäs. Biz gelýäs öz düşegimize giremizde şoň hyýaly biziň kellämize gelýär. Şoň hyýaly bilen öz düşekdeşiň ýanyna barmaklyk ne ýaparym? Haram zatda. Musulman doganym, şu puşeşi geýdirmeklik ki meni seniň namysymyzyň hyýaly onuň-munuň ýorganyna girmesin lä bolsa, şuň hökmi näme bolar musulman dogan? Mumylat meýil etdirýär. Erki adam erki adam tanyýar. Siz şaýat zenanly bir zatlar bilip oturan eken. Emma biz erki adam-da, biz özümiz bilen ru-rast bolaýly musulman dogan. Ýöne ýüregiň dogry bolsun, ýüregiň dogry bolsun, bu ýüregiň dogrulygyň gürrüňi däl. Pes o zenanlaryň hakynda bolsa, Könekli, ýa ýukajyk, ýa galyň. Kasiýaton, ariýaton, ýalaňaç, meýil etdirýär, ýukajyk bolup görüp meýil etdirýär, ýa galyň bolup beýik çökegi belli, meýil etdirýär. Mena şu türkmen köne keşbi gelipýär, aýat suratynda dämişi, momylat meýil etdirýär diýýär musulman dogan. Sep-tersi şu bolup duran zatçy-da. Otam indi soň mailat diýipdir. O zenanlar ki meýil etýärler. Şular jennete girmerler, jennetiň-de ysy şularyň burnuna kakmaz diýipdir. Indi şu bir gürrüň bar. Bu betgüman bolmaýly. Zenanlar meýil etmeýär diýeýli. Hı? Halyňka sen görýäň hyýabanda üstüňe süsürýärler, bazarda zatda. Meýil etmeklik hem kän jamada. Özüne bakdyrjak, özüne gözletjek. Hawa. 1001 suratda muzahym bolupdy barahym erkek adamlary gomrah etýärler. Meýil etdirýärler, meýil etýärler. Meýil etdirmeklik musulman dogan näme bilen tapylýar? Şiregiň başyna eken şu günki gelipýär. Şöyle bilen tapylýar. Siz aýallar golda-da bar, özüňizi, şaýt siziň ýüregiňizde zat ýok bolsun. Emma siz erkek adamdan soraň. Sen özüň aýnaň öňünden dur-da gözle, ýöri-de gaýt aýnaň tersine. Bir gözle bedeniň nä gadar saňa belli bolýar. Erkek adamlaň imanyny sandyratýan zat şul aýallar golda. Erkek adamdan soraň şony. Şu gürrüň nagadar bar ahim bar ahim. Wagyýetde musulman dogan. Oham bi tada ýaňky Muddeýane pakiýe del bar bilýäňmi? Ýüregiň arassa bolsun. Aýe penjase, Sure Ahzab. Allah Teala Kuranda näme diýýär? Wa iza sa'altumuhunna mata'a. Her wagt ki pygamberiň zenanlaryndan bir zat sorasaňyz, fes'aluhunna min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň. Pygamberiň heleýinden sorama bolsa, perdäň yzyndan soramaly. Galan heleýleriň hökmüni näce bolarsaň? O tarapda öwliýa, bu tarapda öwliýa. Meni sen kim ahy musulman dogan? Zalikum atharu li kulubikum, Şu form siz bilen heleýleň arasynda perde bolmaklyk, siziň ýüregiňizde arassarak, zenanlaryňda ýüregini arassarak. Ýüregi ýaradan Allah näme diýýär? Şu size gowy diýýär. Pes zenany öýde. Çarçukda bolar, daşary çykanda-da bir puşeşi bolmaly, ki şoň bedeninden zadyndan erk adama hiç bir zat musulman dogan malahym belli bolmasyn. Onam şo taýdan malahym, bir ýöne ýürek, ýürek ýaradan Allah beý diýip aýtýar, biz näme diýýär, biz diýýär ýüregiň arassa bolsun diýip aýtýar, musulman dogan gaty şoň hakynda malahym biz Allahdan gorkmaly. Pes jelbaby geýmekligiň hakynda şo pygamberiň aýdanynyň özi kafi. Könegi bar ýalaňaç meýil etdirýär, musulman dogan şu geýilip ýören könek, türkmen könek sen her näce giňeýäga. Şu musulman dogan gynansak-da, Şu başga erkek adamlara meýil etdirýär. Ondan soňra-da ýene hadys bar. Pygamber sallam aýdypdyr ki, Innel mer'e tukbilu fi sureti şeýtan we tudbiru fi sureti şeýtan. Pygamberimiz aýdýar, pygamberimiz kefi, müňkürçiligiň gürrüň däl. Ama Allahunyň gürrüň däl, başga ahunyň gürrüň däl, hyýalatyň gürrüň däl, ýürek hapalyň gürrüň däl. Pygamber Huda aleyhisselam aýtýar, zenany aňryk bärlik öwrün gaýdanda erkek adama garşy şahba-şah bolanda şeýtanyň suratynda diýipdir. Yzlyn gidende-de suraty şeýtanda diýipdir. Näme hakynda? Weswese etmekligiň hakynda soraýar musulman dogan. Ýagny öwlin gelende eýni şeýtan ynsan näme weswese etýär? Zenana şu bolan erkek adam weswese etýär. Yzlyn gelende şu bolan weswese etýär musulman dogan. Ortada çekdirme goýupdyrlar. Maňa saňa iýme diýsele biz oturarys. Emma şuňa höwes etmeli diýse biz başarmaýarys. Ýüzlerçe barabar zenana iki erkek adama garşy gelýär. We zenana ki yzlyn barýa, arkam berip barýa, ýüzlerçe we barabar şu çekdirmeden bar ahim, kärek hewas etdirýär musulman dogan şu. Siz şuny öz erkek adamyňyzy sordan göräň. Pygamberimiziň aýdan kefi da, adamyň kefi däl ki, ati adamyň kefi däl, pygamberimiziň aýdan kefi. Pygamberimiz diýýär, El-mer'atu awratun. Zenanaň şu durşuň özi awratça diýipdir. Örtügli bolmaly. Fe iza harajat isteşşefe eş-şeýtan. Daşary çykanda şeýtan şony hakgaýt kökezýär diýýär musulman dogan. Eýni barahym elin suratynda şeýtan barahym şu zenanany başdaky adamlaň barahym gözüne köke diýer diýip. Onsoň şu taýdan-da başga bir zat bar ýaly. Girem kesen ýüregiň arassa bolsun. Seňki başdaky adamlaň hakynda sen näme hakyň bar ahym? Etminanyň bar. Sen näme diýip öz zenanaň, aýal doganyň puşeşi şu gün barahym yslamy bolmaly. We-de bir musulmana kafir diýseň, Şol adam eger kafir bolmasa, dinden çykan bolmasa, şol adamyň özüne öwrülýär şo kafirçilik. Şol, ýagny bir adam wagty bir adam bir kafir diýýär bir musulmana, şu iki aradan biri set-de-set kafir bolýar. Eger o tarap kafir bolan bolsa, bir işi aýdypdyr, bir işi edipdir, bir zady aýdypdyr, o kafir boldy. Ýokam-da ýok, onuň aýtýan kefi ýalňyşmy, şol adamyň özi kafir bolýar musulman dogan. Emma muň haram zadyny musulmana kafir diýmeklik, emma aýat kafire meňzeş bolmaklyk halalmy? Bir öz aýal doganlarynyň suratyny gözläýdi. Medresä geçini gözle, jurwal bilen, mantow bilen, şu suratynda, musulman dogan, haram eginbaşy, kafire meňzeş bolmakçy, aýal doganyň yzyndan gözle-de gör, öwünden gözle-de gör. Haçana çenli biz özümizi aldap gezmeli, musulman dogan? Setde-set haram eginbaşy geýip bilen zatlar, musulman dogan. Gaty suratda, gaty, gaty bir günäkärçilik, musulman dogan. Onuň üçin Hudaýdan bar ahym, tamam siz ulama doganlarymyz bar, musulman doganlarymyz bar, şu Muddaýan diýip, muddaýylar bar, Buharaň ýoly, gadym ýol falan falan diýip barýar. Ýalandan gyk-çyk etmeler bar. Gadym ýol gerek bolsa musulman dogan, gadym çärşewi orta getireýli. Başatary ara getireýli, ýaşmagy ara getireýli. Eger bar ahym şu biziň öçelleme geçeleme şuny düşünipdirler-da. Şu meseläni düşünip baran şu çärşewi getiripdirler. Emma ýok, eger şu çärşew bolmasa, Çärşew bolmasa musulman doganym bar ahym, şi biziň yslamy hijabymyz zir suala gitýär. We nahaýatan biziň zenanlarymyz şol kasiýat, ariýat, mumilatdan çykmaýar. We nahaýatan Pygamberimiziň aýdan kefta, jennete girmer, jennetiň iti burny kakmaz. Namaz okaýanyňdan, Kuran okaýanyňdan bulardan peýda ýok, wagty namaza amal etmeseň. Kurana amal etmeseň, şerigata amal etmeseň musulman dogan. Günäkärçilik her kimde bolýan zat, emma günä bilen gelmeli. Hatda sen şu gün bar ahim, täze musulmanlarda görseň bar ahim, ajyp bir puşeş geýip bar ahim, külli bedenini örtüp suratynda bir bir heýbat da aňyrdan gelýär, bir özi bir ajyp bir suratynda wagam bir adam bärden gözände iftihar etýär. Ondan şu taýda musulman doganym inşallah taala himmet edeýliň şi jelbabyň hakynda, çadyryň hakynda el ele bereýliň. Dünýä ahyrymyz inşallah taala şuň bereketine abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.